Hem ýeňiş boldy da. Güýçmyrat ony göterip bilmeýän ýanyma sürseň bolýar ýöne. Ay Murat märekäň ortasyndan aýlasana aňry bäri. Ýollam diýen. Göterip aýla göreýin binany. Ay aňyrka ýakdan alma-da, aňyrka ýakdan, aňyrka ýakdan. Dem ol ýere gaýta. 65 kilo ara tapawudy bar eken. Ay göresiň. Elim ýetmiyor. Молодец, Şagir. Kilo kaç oldu? Döşük gelerek. Yaradım hadi. Canla görüşüm olsa gelin. Yaman canı. Öňüne geçip de görüyor. Yine bir gerek var.